Ýene bir muny peş edýär hamana. Inelekem öwde aradaý bar. Oşanda ogluň bolýar, dosuň bolýar, doganyň bolýar. Jamy Ramazan diýip, Ramazan aýda bar ahim, futbol goýýarlar. Futbol oýnamada müşkil ýok. Eger namazyň wagtynda muzahym bolmasa, şortly zatly bolup-da awrat ýeri görünmese, futbol oýnamada müşkil ýok. Emma ýok, sen Jamy Ramazan diýip, sen eger otag goşuljak bolsaň, awala bir gapdal gomar. Bir gürrüň. Hiç pul bermeli hiç da. Ahyrda bir utýar şony. Bir gapdal ki gumar. O bir gapdaldan näme? Şortly oýnap bererler bar içinde. Üçlenjiden şoňa ýetişjek bolup tarawadan galmaly. Tarawadan galmasaň da ýaňky zawur-zawur tarwa okaýarlar, ýarym milýar sogap ýok. Tarawa iki çalasym okaýarlar, näme okaýan belli. Wallahi ýerine, billahi ýerine şo zamanda ýarym milýar sogap ýok. Okymaň şo namazy. Haýsy bir mesjidi kesen dogry okymýar diýen kel öz öýünde oky tarawan jemaat bilen okymak wajyp ýa sünneti muakkede däl, mustahap jemaat bilen okymaklyk. Emma öz okymaklygy sünneti muakkede, oňa gürrüň ýok. Baýa da okymaly, heleý de okymaly, erkek de okymaly. Emma şu çorum jemaat bilen okymaklyk ki hemin türi näme okaýany belli däl. Äsli musulman dogan dogry namaz. Äsli kabul namaz äsli. Äsli namaz diýip boljakmy şoňa näme? Indi şol jamy Ramazan bir zada şereket etjek diýip sen şuporym tarawan zawur-zawur okyp oňa gitmeklik o tanyň bir günäkärçilik. Bu tada ýene bir günäkärçilige mübtela bolmak musulman dogan şu bir gaty bir näme? Gaty bir ýalňyş bir zat. Ha. Ondan soňra ýeten aman elelekem dostuň bolýar. Boýdaşyň bolýar, daýyň bolýar, daýzaň bolýar, mamyň bolýar, şu daş seni çagyrýarlar, toýuna çagyrýarlar. O sen görüp durun şu toý dogry toý da. Şolaň göwnüni görjek bolup gitmeklik. Men iltemese rizallah, ol adamy ki Allahyň razylygyny gözleýär, adamdan arda bolsa bolsun. Şol adam Hudaý tebarek taala medet etýär, nusrat etýär. Emma ýok, Allahyň razylygyny gözlemen, adamlaryň razylygyny gözlese, we men iltemese rizan nas bi sahatillah. Adamlaryň razylygyny gözleýär, ad Allahny narazy etjek bolup, Allah narazy edip, Allah tebarek taala adamlara tabşyrjak, ol adama Allahnyň mededi, nusraty boljak ýa musulmanlar. Gadym biziň türkmenimiz şuny nakl edip çykarypdyr. Men barha kelasda aýtýan, näme diýipdir türkmenler? Kim aýdyp bilýär? Ha berekella. Gewün gören cennet görmer diýipdir-de, şu gewün görmek gowda-da. Emma şu gewün görüp şerigat depelemek bolsa musulman dogan, şu zat höwür sürşenjek ýer, şoňa meňzeş zatlara höwür habardar bolmaly.